واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ومن öz ata-babalarymyň yani İbrahim'in ve İshak'ın ve Yakub'un dinine tabi boldum. Ve bize doğru değildir Hudaýa bir şeyini şerik karar bermemiz bu zat Allah tebarek ve Taala'nın fazl-ı keremindendir bize ve adamlara welakin adamların köfse şükretmezler. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Ey zindanna men bilen bile yoldaşlarım. Aya enwa aqsam hudalar yani qızıldan kümüşden ve başka zatlardan becerilen otlar yaxşıdırmı ve ya da tamamen işinde galip bulan bir Allah yaxşıdırmı? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ey yoldaşlarım, siz Hudaýyny goýup hiç zady ibadet etmeýäňiz, meger özüňiz we atalaryňyzyň dakan atlaryna ibadet etýäňiz. Allah tebarek we Taala olar üçin hiç bir delil we hujjat nazil etmedi ibadet barasynda. Hukum faqat Hudaý üçindir. Allah tebarek we Taala enbiyalaryň wesilesi bilen emretdi. Faqat özüne ibadet edin diýip. Ibadetni faqat Hudaý üçin has etmek dogry we sabit dindir. Yani İslam dinidir. Welakin adamlaryň köfsi bilmeýärler. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Ey zinnan yoldaşlarım, sizin biriňiz öz seyyidine we malikine sagylyk edip yine araq içerer. Ve emma ol biri onu dara asylyp şoň başyndan kuşlar ýerler. Şu iki ýigidiň täbirini isleýän zatlary hukm edilip tamam boldy. وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Hazreti Yusuf şol iki adamyň bir nejat tapar diýip güman etipdi. Şoňa aýtdy: "Sen seyyidin we malikiň ýanyndan meni ýad et." Pes ol zindandan çykan soň Yusufyň tapşyrgysyny unutupdyr. Yani şeytan şoňa unutdurupdyr. Pes Hazreti Yusuf zindanda näçe ýyl galdy. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Mısır'ın padişahı aýtdy: "Men diýişimde 7 semiz sygyry gördüm, keşolary 7 arryk sygyr iýä. We ýene gördüm 7 gök buğdaýyň hoşasyny we 7 guur hoşany. Ey serdarlar, bana jogap beriň bu diýişimiň barasynda eger siz diýişi ýurýan bolsaňyz."